Hemişelik bir taraplamanyň şany 30 ýyllyk bayramçylyk münasibetli Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetinde milli emeli aň tehnologiýalary Türkmenistanyň parahaçylykly we durnukly ykdysady ösüşiniň innowasion guraly atly ilmi amal maksat geçirildi. Maksаты uniwersitetiň professor muallimleri hemde emeli aň we ekspert ulgamlary, sany infrastruktura we kiber howpsuzlyk, maglumat ulgamlary hemde tehnologiýalary, mobil we tor inженeringi innovasiýalaryň ykdysadyety ýaly ugurlar boýunça bilim alýan talepler gatnaşdylar. Şeýle-de dünýäniň öňde barajy ýokary okul mekteplerinden alimler durly kompaniýalaryň wekilleri sany ulgam arkaly çykyş etdiler we öz tekliplerini köderlediler. Çäräniň dowamyna çykyş eden alimler häzirki wagtda emeli aň tehnologiýalarynyň dünýä ykdysadyetinde ähmiýetli ugra öwürlendigini bellediler. Emeli aň ulgamynaky ösüş dünýä bazaryna ykdysadyetiň ýokary dekbinler bilen ösmegine uly mümkinçilikleri ýetirdi. Alimlerin bellemeklerine göre öňünden çaklaýjak hyzmatlar akylly seljaş ulgamlary hemde maglumat akymlarynyň awtomatik işlenilmegi önümçligi şartlanýar. Çykdyjylary azaldy. Strategik karar kabul etmegi takyklashdyr. Maksatda Türkmenistan ykdysadyetine emeli aň tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmak boýunça mümkinçiliklere aýratyn üns berildi. Ýurdumyň ykdysadyetini sanylaşdyrmak syýasaty maglumat tehnologiýalary boýunça milli taslamalar, ýokary okul mekdeplerini okudylýan täze ugurlar şeýle-de döwlet hyzmatlarynyň elektron görnüşleriniň giňeldilmegi emeli aň ösüşi üçin möhüm binýa tökmünde bellendi. Maksatda emeli aň boýunça kadalaşdyrjy ülgüleriň maglumatlary goramak kadalarynyň toplumlaýyn maglumat dolanýarynyň we halkara hyzmatdaşlygyň ähmiýeti barada da giňişlen özary pikir alşyldy.